Halli. Bir var eken, bir ýok eken. Gadym zamanna bir garyp odunçy garry var eken. Oň özü odun taşap, kempiri goňşy golamlaň nanyny bişirip gün görüpdirler. Garran wagty olaryň bir ogly bolupdyr. Oň haly bolan soň adyna Hally goýupdyrlar. Hally çalt ýetişipdir. Sözü akly ýerine, gyýdy oglan sernine bolup başlapdyr. Bir gün atasy Hallyny ýanyna çagyryp, "Oglum, men garradym. Peýmanam dolup öläýsem günüň görjek bol. İş gözle. İş tapmasaň ata kesbi ogly halal diýerleri. Odunçylyk ediber. Çöl seni hordar etmez. Ýykylar ýykylmaz günüň görersiň" diýip nesihat edipdir. Atasy amanadyny tapşyrypdyr. Hally gün görmek üçin köp ýer gezip iş gözläpdir. Hiç ýerden iş tapmandyr. Iki elini burnuna sokup öýüne gelipdir. Atam dogry aýdan eken. Çöle çykyp göwnümi açaýyn. Odun taşap ýyle sataýyn diýip ýüpüni alyp ýola düşüpdir. Köp ýöräp, az ýöräp, çölüň içine aralaşypdyr. Bir ýere barsa, öňünde bir kızgan duran ýerine pır aýlanyp duranmyşyn. Hally, bu ne kudurat? Özü göýgürip dur, pır aýlanyp dur. Bir emmasy bolaýmasyn, aşagyny bir göreýin diýip gyzganyň düýbüni köwläpdir. Ol pilini urup urmanka gyzgan kopupdyr. Aşagyndan bir hum tapypdyr. Agdyny açyp görse, humyň içi altyn jowahyrdan dolu eken. Hally, şundan gowy odun bolmaz diýip, humy arkasyna alyp öýüne gaýdypdyr. Ýolda bir garry adam oňa duş gelip, "Oglum, suw getirýäňmi? Agdym kepep dur. Humyň suwundan içellipdir." Hally, "Ata, humda suw ýok. Humyň içi hazynadan dolu" diýen. "Hazyna senden näme işledin? Suwundan çellip, ýanky garry muny anyklamak islenmiş." Hally, humy arkasyndan düşürip garra görkezipdir. Gowher daşlary görüp, göz açylan garry, "Humy nireden aldyň?" diýip sorapdyr. Hally, oňa humy tapşyny aýdyp beripdir. Onda garry, "Hum tapanyňy hiç kime aýtma. Padşa eşitse eliňden alar" diýip Halla maslahat beren bolupdyr da, "Oglum, öýe ýör. Öýde oturan gyýdym mereýin. Minip oturan ala baýtalym mereýin. Öýüm öwdarym bereýin" diýip Hallyň razyçylygyna garaman onu baýtala mindirip öýüne alyp gaýdypdyr. Garrynyň akylly, owadan gyýdy bar eken. Ol bularyň öňünden çykyp garşy alypdyr. Garry, "Gyýdym, saňa är getirdim. Hyzmatyna bolýypdyr." Gyýdym, "Ata, görmedik, bilmedik ýigdime äre barman. Myhman ekenne, atdan düşdün" diýipdir. Garry humalyp öýüne girip gidipdir. Gyýdy bilen oglan daşda galypdyr. Garry gaty kysganç adam eken. Ol humyň hazynasyny boşadyp, içini kumdan doldurup daş çykypdyr da, "Hey oglan, sen men allan ekeniň. Humda altyn ýok eken. İçi dolu kum eken. Men sen ýaly garyp ýigide gyýdym berjek däl. Myhmanam aljak gel. Öýden ýok bolýypdyr." Gyýd atasynyň betpärligini bilýän eken. Ol gidip barýan oglanyň ýygynyň ýetip, "Şu baýtaly al. Ýollaşyň şu baýtal bolsa, horluk çekmersiň" diýipdir. Hally baýtaly ýydyp, ýene ýola gidipdir. Bir wagty çölüň içine aralaşypdyr. Helki kızgally ýere baranna, bir ýylgynyň üstünden gelipdir. Olam kızgan ýaly pır aýlanyp dur diýe. Oglan piýini alyp, ýylgynyň düýbüni urupdyr. Bir uronna ýylgyny çapypdyr. Iki uronna düýbüni köwläpdir. Üçüncü uronna
humu koparıp alıptır. Görse, muňam içi hadinadan dolu eken. Oğlan, şundan gowy odun bolmaz diýip, humu baytaly ýükläp, ýolda ýene helki garra adam duş gelipdir. Ol, oğlum, baytalyň üstüne suwly hummara meňdeýär. Suwsap gelýän, bir suw çellipdir. Haly, ata, humda suw ýok, içi hadinadan dolu diýen. Bu gedeňem garry, hadina sende näme işlesin, suwuňdan ber diýipdir. Haly, humu baytaldan düşürüp, garra görkezipdir. Ol, humu nireden allyň diýip sorapdyr. Haly humu tapşyny aýdyp beripdir. O garry, oğlum, humu tapanyňy hiç kime aýtma. Padşah da eşitmesin. Ol eşitse humuňy alar. Ýene tap diýip adara goýar diýip nesihat edipdir. Oğlum, öýe ýör. Öýde oturan gyýdym mereýin. Münüp oturan atym mereýin. Öý öwdarymyň baryny bereýin diýip, halynyň radylygyna, näradylygyna garaman, onu atyna münürip öýüne alyp gelipdir. Garrynyň gyýdy ýene bulan öňünden çykyp garşy alypdyr. Ol oglany, oglanam onu tanapdyr. Garry, gyýdym, saňa är getirdim, hyzmatyna bolýypdyr. Gyýdam öňküýäli, ata, görmedik, bilmedik oglanyma äre barman, myhman ekenne, attan düşdün diýipdir. Garry hum alyp, öýüne giripdir. Oglan başyndan ötüren wakatyny gyýda aýdyp beripdir. Garry oňa çelli humyň hadynasyny boşadypdyr da, içini kumdan doldurup daş çykypdyr. Hey oglan, sen meni allan ekeniň, humda altyn ýok eken, içi dolu kum eken. Men sen ýaly garyp ýigide gyýdym berjek gel, myhmanam aljak gel. Öýden ýok bolýyp, oglany kowupdyr. Gyýd ýene oglanyň ýygynyň ýetip, şu aty al, ýoluşyň at bolsa, horkar bolmarsyň diýipdir. Haly aty münüp, baytaly ýedip, ýene owasyna gelipdir. 2 gün diýince alyp, üçülönji güni atyny münüp, baytalyny ata tirkäp, ata kesbi oglu halal diýip oduna gidipdir. Köp ýöräpdir, az ýöräpdir. Bir wagt çölüň içine aralaşypdyr. Helki gyzganly, ýylgyly ýere baranna, bir ýannagyň üstünden gelipdir. Olam gyzgandyr, ýylgyn ýaly pır-pır aýlanyp durdy ýa. Oglan pil alyp, ýannagyň düýbüni uran. Bir uranna düýbi bilen goparyp honnadyňan. Ikinji uranna öňkü humlardanam uly bir humu göterip çykarypdyr. Görse, humuň düýbüne nan ýaly tegelenip bir ýylan ýatan eken. Oglan, öň hadyna çyksa allym. Munam alaýyn diýip, baytalyň humu ýükläp, atyna odun ýükläp öýüne gaýdypdyr. Bu gedegem öňünden keşfini üýtgedip, helki garry çykyp, oglum, suw içeli diýipdir. Öň ät galan oglan syr bildirmeýändir. Ata, humda suw ýok, içinde hadyna bar. Oglan humu baytaldan düşürjek bolupdyr. 2 gedek humly hadyna alan garry, bu gedek oglana ananypdyr. Oglum, düşürüp adara galma. Sen bir pukara oglana meňdeýäň. Menem pukara. Bir gyýdym bar. Ay diýseň agdy, gün diýseň gözü bar. 18 ýaşy bar. 10 gyýdynça akyl huşy bar. Şonu bereýin. Maly mülkümi, hanymanym bereýin. Öýü gideli. Hadyna tapanyňy padşah eşitse, eliňden tartyp alar. Ýene tap diýip keler eder diýip, halynyň radylygyna, näradylygyna garaman, oglany ata münürip öýüne alyp gelipdir. Bu gedegem garryň gyýdy olaň öňünden çykyp garşy alypdyr. Garry, gyýdym, saňa är getirdim. Hyzmatyna bolýypdyr. Gyýdam, ata, görmedik, bilmedik oglanyma äre barman. Myhman ekenne, attan düşdün diýipdir.
Garry baytallan humu düşürüp öýe girip gidipdir. Oğlanam gyýda başyndan geçiren wakatyny aýdyp beripdir. Şo wagt öýden çirkin ses çykypdyr. Olar öýe girseler, Husyt garryň ölüp ýatanyny görüpdirler. Haly ýylany öldürjek bolup, öýüň içini aly dörjük edip başlapdyr bolýyn, gyz ýylana azar berme. O janawar tüs etmelişini etdi diýen. Haly oň aýdanyna kulak gabartman, ýylany gözläp azara galypdyr. Ýöne onu hiç ýerden tapmandyr. Gyz oňa ýene huma girip ýatan bolaýmasyn diýen. Bular hut şeýledir diýen pikir bilen huma seredip görseler, oň içi hazinadan dolup durmuş. Garyba baht diýelse birden ýeler diýelleri. Oğlan birden baý bolupdyr. Ulus ýylini çagyryp, uly toý beripdir. Çöllün tapan hazinasyndan köşk sallyryp, gyzy aýal edip alyp, maksat muradyna ýetipdir.